Dünýäň gerekligi barada. Dünýe, sen ahyratyňa aşyň barýaň, oglan-uşak, är-heleý, ene-ata, garyp-gasar, öz iýip-içgiň, ýaşaýyşda dünýe gerek-dä, egin-baş gerek, iýip-içme gerek, ýatyp-turuw gerek. Emme biz ýerek gaşyn barýas, ahyrata gaşyn barýas. Gör jynazalar nagadar kän. Bäş wagt namazyň bäşisinde-de mydam jynazalar gygyrylýar. Heý ahyrata gaşyn barýas. Ahyrata gaşyn barýarkaň iň ulukan yştyba zat şu dünýäni ýüregiňe salmak. Eý jawan dost! Gowy gulak as, Hajy däde, sen-de düşündi içeriňe Hudaý üçin aýt-da. Bir iman gürrüňden içeriňe düşündir-de. Dünýäni ýürege salypmaly däl. Ýagny näme ýürege salmaly däl? Eý jan doganlar! Näjere bolýa bir gelin äriniň öýünde ýaşap be. Behterin zindigisi bar. Emmä şo zenany görýä öz hamana ýa aýal dogany özünden maly ýokary ýaşaýa. Şu gelin äre barypdyr-da bir gyz oglan. Aýal dogany ýa özüniň gatnaşýan bir boýdaşy tanyşy muň zindigisinden ýokary. Ine şu är-heleýiň arasynda zindigiň süýjüligi ýok-da. Näme diýip, mydam ezýet-dä ärine, biziň günümiz näme diýip şola ýaly bolmaly-dä diýip. Özi-de ulakan gelin bolupdyr. O muňa äri her näme aýdasyna, gulagyna girmeýär. Mydam dawa-da aralary. Näme diýip, ozal ene-atasy näme diýip şu gyzyň ýüregine salmaýar. Näme diýip ozal ýüregine salmaýar. Näme diýip gyzyna hyýanat edýär. Näme diýip Alladan gorkmaýar. Näme diýip o gyzyň ýüregini garaltýar. Ol gyz oglan gelin bolmaka ýogsa ene dädesi aýtmalyla jan gyzym Hudaý berse şükür et bermese sabyr et halkyň zindigisini gözläp öz zindigiňi zaýalama Hudaý pygambar we hakyl we iman we danyşment bilim hekim hemme kişiň aýdýan gürrüňi şüdür diýip da aýtmaly dämi. Zol şoň zendigisi, şoň zendigisi, şoň zendigi we nagadarda şoň üstüne är-heleý bolup biri-birinden aýrylyşmaly, porsy äpberkitjek dünýeden çürim ärzeşi barmy şoň? We nagadarlar gör, dogan-doganyň arasy dünýeden çürim aýrylyşmak bula suw boldy iliň içinde. Ýöne suw içip duran ýanak. Pul ara düşse, ýer ara düşse, dünýe ara düşse, aýal dogan erkekden rahatjak kesilmeli, äpberkitmeli dünýeden çürim. Äpberkitmeli dünýeden çürim özde. Hezreti Nuh pygamber 950 ýylläp hut Kurany Kerimde baha. 950 ýylläp kowmunyň içinde nesihat beripdir. Felabise fihim elfe senetin illa hamsine ame. 950 ýylläp gygyryp gezipdir nesihat edip. Hop, pygamberlik berilmäkä-de birniçe ýaşandyr, ondan soňram-da birniçe ýaşandyr, müň bäş ýüze golaý ýaşapdyr şu hezreti Nuh. Oňam Yzraýyl perişde jan aljak bolup gelende aýdypdyr, Ýa atwalal enbiýai umran! Eý, iň pygamberleň uzak ýaşany diýipdir. E, 1500 kän ýaş bolýa-ha. Näçe ýaşymyz bar? Iň ulukan ak sakgal garrylymyz ýetmiş-segsen ýaşda näme? 1500 ýaşa golaý-ha. Nätdiň dünýäni diýipdir. Hiý geçirip bilmän ahyryna ýetirdiňmaý diýipdir. Ýogsa nagt yza beripdir. Bihuş bolýanmyşdyk adamlar uralylarynda, Hezreti Nuh pygamber. Huşa gelip ýene milleti eý beýtmesenäň, eý Alla bile bolsanaň diýip, bu gadyr yzalary geçiripdir-ha. Onda-da aýdypdyr, Keddarin leha baban. He-eý, diýipdir, dünýe diýipdir, 1500 ýyl ömrüm bir haýýat bolar, iki gapysy bar. Şu metjidimiziň iki gapysy bar-da, biri ol ýokarda, biri sada kiçejik gapy bar aşakda. O gapydan girip durman, o gapydan çykan ýaly boldy, ol-a gün geçdi diýipdir. Bir haýýadyň iki gapysy bar, bir gapydan girip, bir gapydan çykan ýaly boldy diýipdir. Dünýe döwranynda açyk tut eliň, dünýe senden geçer, döwran eglenmez. Heý, Magtymguly şaň gowy aýdýar. Dünýe döwranynda açyk tut eliň, Dünýe senden geçer, döwran eglenmez. Nader dawaly bolýa şunuň üçin. Nader ýalandan kasamlar içilýä dünýeden çi. Allaň adyny orta oklaýa, wallahi diýip, gazyň ýanynda, datgüsteriň içinde ýa öz aralarynda Allaň adyny ýalandan orta oklap otyr, bir tümenden çürim, dolardan çürim. Ine, nämeden bolýa şi? Zindigi gerek-da diýip, ýo zindigi geregiň gürrüň däl. Dünýäni ýüregine salypdyr, pahyr heläk bolup barýa. Heläklik ýagny dargamak-da. Ýalandan kasam içýä. Allaýadym, durşuna ýalan-da. Adam kefine ynanar ýaly bolmandy. Nä dünýäni ýüregine salypdyr-da. Bar allamaýa diýeýli. Bar şol dogry diýeýli. Ýöne dünýäni ýüregine salyp, şo ýatan ýerinde, öýünde-de şoň aram-eşi ýok-da. Edafyrak harç etse-de narahat. Öýünde biri kellesi agyryp meriz bolup şoňa derman alma bolsa-da narahat. Şu dünýe ýüregine salan adam hem dünýesi bibat, hem ahyreti bibat-da. Heläk bolýar. Eý jemagatlar! Dünýe adama gerek ýöne ýürege salara ärzeşi ýok daşyň. Biz şu mahala çili belli boldy haşa.